Gepleşigimiz söhbetler arkaly dowam edýär täsli. Şu bagçylyk ýoluny her bir bagça bir meşgurluk getirýän aýdym bolýar. Haňa da bir ol bir meşgurluk getiren aýdymlar bardyr. Şo barada illeşlerimde gurrun beräýsin. Toy dawaralara baramyzda esasy bir iki tane halk aýdym haýş edýär da mustaqlymyz. Aňyrsyn alsak Nurar Dagan dutarda yerine yetiren, son Erajokul Halipan estrada görnüşde yerine yetiren aýdymy agan olayyndan aýdym. Biram Hüseyin Babaýewiň Sarıgy diýen halk aýdymyny. Mustaqlymy köp haýş edýär. Bulam näme? Biziň çekýän adamyzyň zähmetimiziň yerine düşdüğüm diýip hasap edýär. Toylarda, bayramlarda köp haýysnamlar bilen söýülip dinlenýän halk aýdymlar şeýlemi? Düşnüklerini täsli dabaramyzyň şu protodyny inniki ýerine ýetirip berjek aýdymyň barada aýtyp beräýin. Inniki ýerine ýetirip berjek aýdymym meşhur şahyrymyz Didar Bersen alim bir goşukla maýyp bir öňüne sadaka berdim diýip şol aýdymy estrada görnüşini sada geçirdik. Şonu bir edip bolsa illeşleriň dikkatyna ýetirelim. Ciğerim dağlar meyvunum bulur Vah olurum gurvuni alemi gurvun Bağrım paralan yürüm edin Ay dürenli ayım dürendir Onuma düz sözüne yetimliktim koşulur Ay olurum himmeti anzar bağladı Birdenleri bizim yâli kişilir Vah olurum himmeti Anzar bağladı Birdenleri bizim yâli kişilir Ay filalarının vakkemsizliği görünüp dur Mahrum eken kim ayaktan kim ilmedi Vah ağır durmuş üstüne sürünüp dur Kim yolun görünüp kim namut bilmedi Ay kimdir işitmekten kulaktan mahrum Ömür yaşamalı ışharat bilin Vah onurun akbali bağlanan eken Ayılgan kabahat akvalat bilin
Ah adamla kovunun rehimdarlığın Göğe ülçem durun terediyali Ay görünümde mayıp çağacıkları Uluğumu girip ağladım vallah Ay yaradanın dirgahına ard ettim Bulurun bu nefine meke Allah Ay zitirdirdi dinlen evi doğum Südüm hovayı del bir bari vursun Ey kadınlarsın yüzümün hacim soğuk Mayıplar öyünde sarrak verirsin Ey kadınlarsın yüzümün hacim soğuk Mayıplar öyünde sarrak verirsin Vakt yetilir öyünde sadaka verirsin Vak mayıpların öyünde sadaka verirsin